Salam gadyrly watandaşlar, uýalan, jigilen, doganlar. Maňa şu roligi ýazmak Kemine bilen Sapar agaň çykyşy boldy. Şuny diňläp özümem bir Posolyň işgärlerine haýyş edeýin, ýüzleneýin diýip, wideo çek çekmäni netime düwdüm. Daşary ýurtdaky işleýän, posolstwadaky işleýän oglanlar hemmäňize degişli. Oraz aýynda indi toba geljek bolsaňyz, oglanlar, toba geliň. Halk bolup ýurdy üýtgetjekdiris. Täze Türkmenistan guruljakdyr. Bu indi kän uzaga gitjek däldir. Şoň üçin oglanlar wagt azalandyr. Toba geliň. Eger-de toba gelmän öz pikiriňize galsaňyz, soňy ölüm bilen gutarjakdyr oglanlar. Ýa eýläk, ýa beýläk boljakdyr. Çagalaryňyzam, özüňizem kim şu diktatora hyzmat edýän bolsa, şolara degişlidir şu aýdylýan gürrüňler. Eýýäm iki ýyl töwerek bolup gelýär. Eger-de indi düşünmeýän bolsaňyz, onda özüňizden görüň oglanlar. Ynha, konsula pasport düzetmek üçin barsaň, gapyňyz ýapyk. Müň bahana edýäňiz, düzedeňizok, eliňizden hiç zat gelenok. Näme siz o taýda garawulçylyk edýäňizmi? Garawul üçin goýuldyňyzmy? Türkmeniň ikinji öýi ahyryn, daşary ýurtda oturan şu kabinetiňiz. Siz borçly bize hyzmat etmäge. Siz bize hyzmatkär oglanlar. Siz bolsa allap ýalan sözläp watandaşlarymyzdan pul alyp, pul alybam-a iş bitireňzok. Bir topar manipulýasiýa edip ýörsüňiz. Ýanha student çagalarymyzyň yzyndan hiç pul gelýärmi? 50 dollaram-a gelenok. Ondanam-a kesseler. Bu çagalaram-a bärde ölüp bitip. Kim özüni asyp ýör, kim stroýka ony tak bu tak işe girip, okuwyny taşlap, şeýdişip aýlanyp ýörler. A daşynda ölümizem-ä içine salybilemizok. A nu ladno indi bolýa şuny bärde jaýlaly diýsegem-ä, oňa-da ysgyranyşyp aýlanyşyp ýörsüňiz, kim geldi, kim gitdi diýip. Bu näme how sizde bir azajyk ar-namys bir türkmençilik bir ysy barmy? Ine şu türkde diýdiler. Sapar aga agzady häli diňlämde. Işanguly Amangulyýew diýýär. Adyňa da mynasyp däl sen inim. Familiýaňam gowy familiýa. Adyňam Işanguly Işan. Bu näme inim? Bu zatlar Uzaga gider öýdýäňmi? Ýalan sözüň ogry Hawa, uzaga gidýän däldir hiç haçanam. Sebäbi indi bir türkmen indi oýanandyr. Hawa. Oýandy türkmen. Ýola geliň, oglanlar. Sizden halk gaty nägiledir. Gahar-gazap içimize dolandyr, oglanlar. Haýsy döwlet Aýdaýyň haýsy döwlet içine salanok halkyny, watandaşlaryny. Hemmesem salyp otyr. Koronawirus bahana. Sebäbi siz indi gorkýaňyz, içine girsek bir zat ederis öýdüp. Gaty gorkýaňyz. Serediň ýagdaýyňyza. Biziňkä size aýtmak, düşündirmek. Ynha watandaşlar gysgaça, kän uzagam gürläp oturmaýyn. Indi düşünençe wagt bolandyr. Hawa. Adam satýanlar, ýalan sözleýänler. Hawa, ýene şoňa meňzeşler. Şo hemmäňize-de degişli. Hawa. Wagt bolandyr. Öýdäkilere-de men-ä özüm-ä işini jaň edip aýtdym. Taýyn boluň. Garyndaşlaryma-da aýtdym. Maýyň ahyryna taýyn boluň. Hökman üýtgeşikjik boljakdyr diýip aýdyşdyrdym. Sizem watandaşlar öýüňize, garyndaşlaryňyza hawa, taýyn boluň diýip aýdyberiň. Hawa, indi munuň bellisini etmeli wagt geldi. Ýagşy watandaşlar sag oturyň, sag boluň.